Türkiye Respublikasynyň paýtagty Ankara şäheriniň iň beýik hemde meşhur diňleriniň biri bolan Atakule diňinde hemde şäheriň beýik binalarynyň biri Türkiye Respublikasynyň Palatalary we Birjalar Birleşiginiň merkezi idarasynyň ekidler binasyna häzirki zamanyň täzeçili ışıklanýyş ulgamynyň şöhreleri arkaly Türkmenistanyň nurany ýaşyl tuğy şekillendirli. Şäheriň ışıklanýyş ulgamy bilen bir bütöw sazyşygy emele getiren bu şekiller dogunluk Türkmenistany hemde onuň milli gymmatlyklaryny goýlaýan aýdyň nyşany alamatlandyrdy. Bu görnüşleri dogunluk Türkiye Respublikasyny ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany senanyň hormatyna gurulýan şäherleriň iki dogunluk halkyň arasyndaky gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykanyny görkezdi. Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherine ýerleşýän dünýäniň iň beýik Burj Khalifa binasynyň ýüzünde ýurdumyzyň döwlet paýdagynyň şeklinden şöhretlendirilmegi beýik binanyň öz borçly ýaraşygyna öwrüldi. Ören täsirli şöhretlenme beýikligi 828 metrlik binanyň türkmen göýleri hemde 5 ýylly ýarmay şekli bilen öwüşgün atýany al ýaşyl sütüne öwrülmegi iki ýurduň arasynda dost sowunly gatnaşyklaryna möhüm ähmiýet berilýäniň nowatdaky beýanlary Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäheriniň merkezi künjegine ýerleşýän iň beýik binalardan birinde Türkmenistanyň mukaddes baýdagynyň şöhretlendirilmegi Russiýada mehriban watanymyzda bolan gatnaşyklaryň netijeli we hoşnetli häsiýeti edigini has aýdynlygy bilen eşkär etdi.